ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. وتحقيق biz bileriz kemekkan kafirler aydarlar Muhammed'e Kur'an'ı bir insan talim berýänler diýip. Olaryň nisbet berýän adamlary ajamidir. Fesahatdan beyandan dat bilýän däldir. Ve bu Kur'an Arabidir. Fesahatu beyanyň eýesidir. İnnellezîne lâ yu'minûne biâyâtillâhi lâ yehdîhimullahu ve lehum azâbun alîm. Tahqiq ol tor adamlar ki Hudaýyň ayetlerine iman getirmeýärdiler. Allah tebarek ve taala şolar dogry ýola hidayet etmez. Yani hidayet tapmaga muvaffak etmez. O şolar üçün nihayetde güýçli azap bardır. İnnemâ yefteril kezibellezîne lâ yu'minûne biâyâtillâh ve ulâike humul kâzibûn. Tahqiq yalan zady özünden çykarpdylar. Ol tor adamlar ki Hudaýyň ayetlerine imanları ýokdy. O şolar yalançydyrlar. Men kefere billahi min ba'di imanihi illa men ukriha ve qalbuhu mutmainnun bil iman. ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. Her kim Hudaýa kafir bolsa, Hudaýa iman getirenden soň şoňa Hudaýdan gazap bardyr. Meger ol tor adamy ki kafir bol diýip ejbar edilse ve kalbinde iman berqarar bolsa, ol afudur. Welakin bir adamy ki kalby bilen küfre etiqad etse we şoňa kalben razy bolsa, pes şolar üçün Hudaýdan bolan gazap bardyr. O şolar üçün nihayetde güýçli azap bardyr. ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. Şolaryň iman getirenlerinden soň ýene murtet bolup kafir bolmaklary dünýäň ýaşaýyşyny gowy görmekleri sebäplidir. Ve Allah tebarek ve taala kafirleri hidayet etmez. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. Olar ol tor adamlardır ki Allah tebarek ve taala şolaryň galplarına ve kulaklarına ve gözlerine muhr basanlar. O şolar gafillerdir. لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون. Bedun şek şolar kıyamet gününe ziyankardırlar. ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. Ondan soň tahqiq sen Perwerdigaryň ol tor adamlar üçin ki olar özlerine azap zähmeti berilenden soň hicret etipdiler. Ondan soň Hudaý ýoluna jeng edip, jeňiň maşakkatlaryna sabr edip istigametli bolupdylar. Tahqiq sen Perwerdigaryň hicret edip Hudaý ýoluna jeng edenden soň gafurdur, olary magfiret eder we rahimdir, şolara rahmetini şamil eder.